ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. Qoy naşkürlük etsinler bizim şolara beren zatlarımıza. Pes ta ömrüňiziň ahyrına çelli ýaşaýyş edip peýdalanın. Pes tizlikde etýän işleriňiziň agybatini bilersiňiz. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ومكان kafirleri özleriniň bilmeýän zatlaryna ýani botlaryna men şolara beren rızkymdan bir sähimni mukarrar etýärler. Hudaýa qasam bolsun sizden sual ediler yalandan ýasap çykarýan zatlaryňyň barasynda. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وكافرlar Hudaýa gyzlaryny nisbet bererler. Hudaýyň gyzy bardyr diýip. Allah tebarek we taala nihayetde pak we munazzahdyr özü üçin awlat bolmakdan. Kafirler özleri üçin isýan zatlaryny ihtiýar ederler. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. ووقت ki şolaryň birini gyzyň boldy diýip buşlansa ýüzi qara bolup aýlanýar. Özü de gahardan dolu bolup. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Özlerine buşlanan zadyň yamanlygyndan adamlardan gizlener, mehfi bolar. Aya şonu özlerine bir harlyk bolsa da saklasynmy ýa-da tofraga gömsünmi? Agah bolun, neveýle yamandyr olaryň etýän hukumlary. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. Ahirete iman ýok adamlar üçin nihayetde yaman hal bardyr. Ve Allah tebarek ve taalaň şany we makamy hemmeden ýokarydyr. Oşol tamamy işinde galip we hemme işinde hakimdir. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ve eger Allah tebarek ve taala adamlaryň eden zulümleri sebäpli adamlaryny giriftar etsedi, onda ýeriň ýüzünde jandar goýmazdy. Welakin şolaryny ma'lum bolan bir muddete tahira goýar. Pes wagty ki şolaryň muayyen edilen wagtlar gelse, bir lahzada şondan tahira goýulmaz. Oşol muddetden takdim de edilmez. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. وözlerine yaman görýän zatlaryny Hudaýa nisbet berýärler. We dilleri yalan sözün beýan eder. Ki şolar üçin ýaxşylyk bardyr diýip. Bedun şek şolar üçin dowzak bardyr. Ve tahqiq şolaryny dowzaka hemmeden awwal daxil ediler. تالله لقد أرسلنا إلى من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. Hudaýa qasam bolsun ki biz sizden awalky ummatlara peýgamber ýerdik. Pes şeytan şolara öz amellerini awadan kökezdi. Pes şeytan bugün şolaryň ýary we ýawarydyr. O şolar üçin güýçli azap bardyr. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه
إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وبذ قرآن sana nazil etmedik meger sen adamlara beyan edersin deyip muhtelef bolan zatlarını, yani tevhidini ve kıyametini ve halal harami ve müminler için hidayet ve rahmet bolsun deyip.